Aşgabatdan we Awazadan gelip goşan suratlarda gar bilen örtülen agaçlary, binalary we düz meýdanlary synasa bolýar. Şumar welaýatynyň obalaryna gardan soň emele gelen batgyçylyk yerli ýaşaýjary başaga ýetdi. Balkony sürüjüler sürçek ýollarda agyr synaglary sede bar boldy. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly sebäplerini 24-25 fevralda ýagan gar we onuň ýa emele gelen amatsızlyklar barada maglumat taýýarlady. Owa yerlerinde ıgally howadan soňra ýollar palçyga bulaşdy. Şäher yerlerinde hem batka bolup ýatan yerler köp gatly jaýlaryň ýerzeminlerine suw sızdy. Mari şäheriniň protokol köçelerinde jemaat hojalygynyň işärleri çygly howada köçeleri arasalamak bilen meşgul boldular. Diýip Mari welaýatynyň ýaşaýjylary aýdýar. Balkyn welaýatynyň käbir sebäplerine garyň galyňlygy 10 sm baryp ýetdi. Köpden bäri gar ýagman soň sürçek ýollarda ulag dolandyrmakdan eli çykyşan sürüjüler bir wada başagay boldy. Şonuň üçin käbir ulaglar ýol ulag hadisalaryna uçrady. Diýip Balkyn welaýatynyň bir näçe ýaşaýjy Sadatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Hadaryň ýakasyna ýerleşen Türkmenma şäheriniň ýaşaýjylary Türkmennokot News nesrine görä soňky 5 ýylyň iň agyr garyna şaýat boldular. Sadatlyk radiosynyň habarçylarynyň Türkmenmaşydan we Awazadan düşüren suratlaryny adamsyz köçeleriň ýakalarynaky hatar agaçlara düşen ak gary synamak bolýar. Agyr gar deňiz kenarynaky pляжlarda günden gorunmak üçin oturdulan saýawanlary we şezlonglary hem örtüpdir. Gyzykly ýeri şezlonglar gyş pasyna garamazdan henizem deňiz kenaryndan aýrylmandyr. Şeýle suratlar Sadatlyk radiosynyň web sahypasyna synamak mümkin. Gyş peşkeşi paýtatly ýaşaýjylar gyýtgy wagtly bolsa heýjany getirdi. Sosial ulgamlarda paýtatdan paýlaşylan sadly video şekillerde emaý bilen gökden inýän gar tolgalaryny synamak bolýar. Mari şäherine habarçymyz gardan soň ellerine süýse tutturylyp şäheriň protokol köçelerini arassalamagy ýibelen jemaat gulukçylary barada habar berýär. Tämizçiler şäheriň esasan protokol köçeleriniň gyralaryna üýşen suwlary arassaladylar. Maktamgoly, Moly, Nepes we Kemine köçelerinde seredildi. Şäheriň beýleki köçeleri palçyga bulaşdy. Diýip Marly ýaşaýjylar aýdýar. Günorta güni Batar welaýatynyň oba ýerlerine ıgally howada palçyga bulaşyp mektebe barýan okuwçylary synamak bolýar. Ýöne ir bilen mektebe gidip barýarka heniz doň ýollarda typyp üstü başyny kapalap ýygyna öýüne gaýdan okuwçylar hem bar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Yerli ýaşaýjylar obalardaky ýollaryň ýakalaryna piýadalara niýetlenen ýoldalaryň bolmanlygyny, munyň netijesinde çyýly howa şertlerini obalarda hereketin kynlaşýanyny aýdýarlar. Ýöne obalarda ulaglara niýetlenen köçeleriň hem ýagdaýy öwürlük däl. Käbir köçelerde maşinlar batýarlar, okuwçylar ýol kenarlarynda piýadalara niýetlenen ýoldalar bolman soň maşin geçýän köçelerde ýöremeli bolýarlar. Bu hem howply ýagdaýlara ýol açýar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Sürüjüler hususan ömürli we ıgally howada ulaglaryny ören ferasapy dolandyrýarlar. Balkyn welaýatyna habarçylarymyz bu sebäpde ýollarda emele gelen sürçeklük sebäpli ýol ulag hadisalarynyň köp bolanyny aýdýar. Şeýle hadisalaryň bir näçesini svetoforlarda ýagny ýol ışıklaryna ulaglaryň badyny saklap bilmän öňüne garaşyp duran ulaglara baryp buran halatlary bolupdyr. Türkmenmaşyl sürüjüler şäherde jemaat hojalygy müdürlükleriniň işgärleriniň doň ýollara öýe wagtyny buğd erediji duýdlary sepip bilmänligini, şonuň üçin ýollardaky sürçeklügiň esli wagt dowam edenligini aýdýarlar. Şonuň üçin şeýle halatlarda ýol ulag hadisalaryna uçrap bir tarapyny ýemşerden ýa-da ýitki çeken ulaglara döwlet tarapyndan kompensasiýalar tölense gowy bolardy. Diýip bir sürüj aýdýar. Sebäbi jemaat hojalyklary öz wagtynda sürçek ýollaryň doňuny çözmäge çalışmaýar. Biz we biziň ulaglarymyz bu ýagdaýdan ziýan çekýäris. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Döwlet mediýa işçileri we elektron näşrler ýurdun durly sebäplerine bolup geçýän garly howa barada öňünden habar berdiler. Döwlet telewizionynyň howa maglumatlaryny hem garaşlayan howa hadiseleri barada maglumatlar paýlaşyldy. Ýöne ýurdun köpçüliklerini habar berişleri işçileri şeýle howanyň emele getirýän netijeleri, ýurt raýatlarynyň ýüzbeýiz galýan amatsızlykları barada habar bermekden saklanýar. Iri sosial mediýa hasaplary şeýle howada köplenç ajaýyp gar sahnalaryny aktony bürünüp oturan göz gamaşdyrjy pursatlary paýlaşýar. Bir näçe ýyl mundan ýurdun şol wagtky prezident Gurbanly Berdimuhammedow garly günleriň birine köpet dağyň etegine agtygy bilen ak gardan gara adam ýasap bu pursatlar döwlet telewizionyna joşguny habar berilipdi. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde döwlet eýetçiligindäki jemgyýetçilik awtobuslarynyň gatnawlary artdyryldy. Ilatyň transport kynçylyklary azaldy. Bu waka Adatlyk radiosynyň şäherde döwlet awtobuslarynyň ýetmezçilik edýändigi we munyň bilen bagly ilatyň gündelik ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada iýdi derli beren maglumatlarynyň ýanyna gabat geldi. Türkmenabadda köp ýyllap dowam eden jemgyýetçilik ulag kynçylygy gowulaşyp başlady. Şäheriň awtobus parkyna Mercedes kysymly täze awtobuslar getirilip jemgyýetçilik ulag gatnawlary güýçlendirilýär. Şäherde döwlet awtobuslarynyň ençemet hereket etip başlady.
Diýip ýagdaýlardan habarly türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Şäher ýaşaýjylarynyň ençemesi döwlet awtobuslarynyň gatnawlarynyň ýola goýulmagyny ilk bada wagtlaýyn çäre öýdendiklerini, ýöne indi ençeme günmäri olaryň kadaly hereketiniň dowam edýändigini aýdýar. Mundan ozal men işe birnäçe gezek uly çalşyp gidýärdim. Käte piýada hem gitmeli bolýardym. Indi bolsa 10-njy marşrut täzeden gatnap başlady. Bu meniň üçin has amatly boldy diýip Sevitin Hime zawodynyň bir işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Azatlyk Türkmenawatda jemgyýetçilik awtobuslarynyň ýetmezçiligine we munyň bilen bagly şäher ýaşaýjylarynyň ýüzüýiz bolýan problemalaryna indi bir ýyldan gowrak wagt bäri ýyl-ýyldan ünsü çekip gelýär. Bu barada yerli ýaşaýjylar Azatlyga ýyzly maglumat berdiler. Geçen ýylyň ýanwar aýynda bolsa Azatlyň transport puwdugyndaky çeşmeleri Lewap Awtolow Önümçilik Birleşiginiň avtoparkyna 120 çemesi täze ýolagçy awtobuslarynyň gelip gowşandygyny, ýöne olaryň Türkmenabadyň 15-nji avtoparkynda ulanylman saklanylýandygyny habar berdiler. Şonda çeşmelerimiz bu awtobuslaryň 24 ýolagçy niýetlenen Toyota kysymly awtobuslardygyny aýdypdylar. Şu aýyň başynda bolsa geçen ýylyň güýzünde, ýagny palta mögsüminde ýatyrylan awtobus uğurlarynyň hem henizde dikeldilmeýändigini şäher ýaşaýjylary gurrun berdiler. Türkmenabadda döwlet awtobuslarynyň gatnawlary artdyrylan bolsa da käbir köçelerde henizde transport kynçylyklary saklanyp galýar. Beýleki köçelerde şol sanda Saparmurat Niýazow köçesi boýunça awtobuslar kadaly gatnap başlan bolsa da bir tarap Türkmenistan köçesinde döwlet awtobuslarynyň gatnawy henizde ýola goýulmady diýip ýagdaýlardan habarly şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga da ol awtobuslaryň henizem ýetmezçilik edýändigini, esasan hem ýerden we akşam sagatlarynda olarda dyknyşyk bolýandygyny belleýär. Ýagdaý gowlandy, ýöne häkimetler bu uğurda işini dowam etdirip awtobuslaryň sanyny arttyrsa gowy bolardy. Şeýle-de bu ýagdaýyň uzak möhletleýin boljagy entek belli däl. Häkimetler bu işi ýarym ýolda goýman, jemgyýetçilik gatnawyny mundan beýlekde kadaly işledip bilseler gowy bolardy diýip ýaşaýjy sözüne goşdy. Döwlet awtobuslarynyň gatnawlarynyň arttyrylmagy ilatyň transport kynçylyklaryny azaldan bolsa, hususy mikro awtobusunda kirey edip ýolagçy gatnadýan sürüjilere oňaýsız täsir etdi. Soňky bir ýyldan gowrak wagt bäri şäherde ýolagçy gatnatmak bilen esasan hususy mikro awtobuslar meşgullanýardy. Olar hiç bir duralgyda saklanman ýolagçylar göni eltýärdiler we bir adamdan 5 manat alýardylar. Emma ýene bu transport serişdelerinden peýdalanýan ýaşaýjylar tas bolmansaň olaryň köpsi işini bes etmeli boldy. Diýip mikro awtobuslaryň biriniň sürüjüsi anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sevitin değişli häkimetlerinden şol sanda Lewap Awtolow Önümçilik Birleşiginden tesvir alyp bilmedi. Birnäçe ýep todaly seýrek toprak elementleri, möhüm minerallar we beýleki tebigy baýlyklar Orsiýadan Ukraina garşy alyp barýan söwüşini bes etdirmek ugrundaky tagalarlarda diňe bir faktor ýalydy. Indi olar Birleşen Ştatlaryň Kiýew bilen gepleşiklerinde we Orsiýadan giň gerimli çözüşiniň 4-nji ýylyna girişin pursatynda Moskwany Ýewropa Birleşigini we beýlekileri öz içine alýan janylanan diplomatiýanyň möhüm damaryna we öňdäki bir mesele öwrüldi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň anyny uny Washingtona baryp gaty uly şertnama gol çekmek isleýänligini we munyň iki ýurdun arasynda çarçowaly şertnama boljakdygyna garaşylýanlygyny 25 fevralda aýtdy. Trump şertnamanyň jekme-jeklikleri barada anyk maglumat bermän, "Häzir biz näme edýäris seridiň biz ygtybarly bolmak isleýäris" diýdi. Amerikaly salgyt töleýjinde pullaryny ýyzyn almak isleýär diýip Trump belledi. Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugy Ukrainanyň premier ministriniň ornbasarynyň edarasy we ykdysadyýet ministrligi bilen habarlaşdy. Olar gepleşikleriň gidişi we şertnamanyň häzirki tapgyry barada maglumat bermekden saklandy. Ukrainanyň hökümetindäki adag zalmadyk çeşmelere salgylanyp berilen köp sanly habara görä, bu şertnama Ukrainanyň möhüm minerallaryny we neft hem gaz ýaly beýleki tebigy baýlyklaryny bilelikde öndürmegi öz içine alýar. Şeýle hem habarda bu şertnamanyň seýrek toprak minerallarynyň peýdalanmagy we rekonstruksiýany öz içine alýan giň ykdysady şertnamanyň
çarçowatydy gaýdylýar. Ilalyşyň Birleşen Ştatlaryň howpsuzlyk kepilliklerini öz içine alyp almaýanlygy ýa-da Washingtonyň goşmaça harby kömek iýermegi wada berip bermänligi entek belli bolmasa da käbir habarlarda munyň belli dälligi aýdylýar. Ukrainanyň ilalyşyk bilen näme gazanjakdygy soralanda Trump Birleşen Ştatlaryň Kiýewe iýem harby enjamlar we söwüşmek hukugy bilen $350 milyar kömek edenligini öňe sürdi. Trump Zelenskiýiň 28-nji fevralda şertnama şol sanda gaty köp gepleşik edilen seýrek ýer we beýleki zatlar ýaly şertnama gol çekmek üçin Washingtona gelmek isleýänligini aýtdy. CNN Ukraina kabul ederliksiz hemme zat tekstin aýrylandan soň alalyşyga razy boldy diýip Ukraina hökümetiniň näwelli bir resmiýetiniň sözlerine salglandy. CNN telekanalynyň habaryna görä bu şertnamada Ukrainanyň howpsuzlygyna we parahatçylygyna nähili goşant goşjakdygy indi has aýdyň düşündirilýär diýip resmi aýdypdyr. Şertnama baradaky habarlar Trump'yň öz administrasiýasynyň edýän üçünçüligini seýrek toprak minerallary we beýleki zatlar bilen kepil geçmek üçin Ukraina bilen şertnama baglaşmak isleýänligini 3-nji fevralda aýdandan bir aý geçmänkä ýüze çykdy. Trump'yň birlikleri sowdanyň açyçan mazmunyny görkezdi. Birleşen Ştatlar kömegi şol sanda $10 milyar goldawy üçin Washingtona Ukrainadaky möhüm minerallaryň el ýeterli bolmagyny isleýär. Şondan bäri bolup biläjek şertnama baradaky çekeleşikler 14-nji we 16-njy fevral aralygynda Münchende geçirilen howpsuzlyk konferensiýasynda diskussiýa döretdi we Trump bilen Zelenskiýiň arasynda açyçan tanqid alışylmagyna sebäp boldy. Zelenskiý anyk howpsuzlyk kepillikleriniň ýokdugy sebäpli başdaky şertnamany ret edenligini aýtdy. 24-nji fevralda Orsiýetiň Ukraina garşy alyp barýan giňişliğin söwüşiniň 3-nji ýyl dönüminde Prezident Vladimir Putin Birleşen Ştatlar we Ukraina arasyndaky şertnamanyň ýoluny çylşyrmlaşdyrmak maksady bilen möhüm minerallar baradaky transatlantik diskussiýa täze bir element goşdy. Ol seýrek toprak minerallary boýunça ýokary derejeli hökümet ýygnagyna başlyklyk edip Birleşen Ştatlara Orsiýetiň öz ýataklaryny bilelikde özleşdirmäge mümkinçilik berip biljegini aýdyp, şüphesiz men muny aýratyn belläsim gelýär. Bizde şeýle resurslar Ukrainadan esli köpdür diýip sözüniň üstüne getirdi. Putiniň bu çykyşy Trump'yň parahatçylyk urundaky gepleşikleriň öň ýany Birleşen Ştatlar we Orsiýet arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň mümkinçiligi barada aýdan sözlerinden soň boldy. 23-nji fevralda Ukrainanyň premier ministriniň orunbasary Yulia Sviridenko metbuat ýygnagynda bu peýdaly möhüm serişdeleriň takminan $350 milyar barabar muktary Orsiýetiň basyp alan ýerlerinde bolanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň geologiki gözleg gullugynyň habaryna görä, Orsiýetiň seýrek toprak gorlary 3,8 million tonna barabar bolup dünýäde 5-nji orunda durýar. Ukrainanyň seýrek toprak serişdeleri 17-den gowrak mineralyň bir topary bolup, olaryň arasynda yttrium, kerium we lantanum bar. Olara örän uly talap saklanýar. Bu serişdeler batareyalar, kompýuterler, akylly telefonlar, magnitler, elektrik awtologları we ýokary tehnologiýaly ýaraglar ýaly önümlerde ulanylýar. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri mineral resurslar şertnamasynyň Ukrainanyň howpsuzlygyny ýokarlandyrjakdygyny sebäbi Birleşen Ştatlaryň öz bähwitlerini goramak isleýänligini aýtdylar. Ýöne Zelenskiý ýaraşyk ýa-da parahatçylyk şertnamasy bolan halatynda Kiýewiň berk we ygtybarly howpsuzlyk kepilliklerine mätäçligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň we Ýewropa Birleşiginiň arasynda Orsiýet hem Ukrainadaky uruş bilen bagly dören dartgynlygyň arasynda France Press habar gullugy Ýewropa Birleşiginiň Ukraina şertnama teklip edenligini habar berdi. Maglumatda 24-nji fevralda Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen'in Kiýewe sapary wagtynda Ýewropa Birleşiginiň Ukraina aýratyn şertnama teklip edenligi habar berildi.